tumar gördüm. Hakikat depterini açtım. Bir yazılan tumar gördüm. Bu yurtdan al yurda göçtüm. Yurdany agytybar gördüm. Bir öýde var 12 can. Hoş gelipsiz, ediz mehman. Bir suprada 4 assanan. Üstünde 7 nar gördüm. Mustafa'ga inni varak. Münkür bolan dinden arak. Bir öýde var 12 çırak. 4 maşal bir yanar gördüm. Bu dünýäniň gyrağına, şejerler bitmiş bagyna, 5 alma var pudugyna, asylmış berkarar gördüm. Magtym boly, ne pikiriň var, ömürden geçti rozygar. 70 küsür dowar, çopany bir bakar gördüm.